Dünya belli satira gepleşikleri Berdimuhammedow aradaky değişmeleri dowam edýär. Bu sapar John Oliver çykyş etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow aradaky maglumatlar dünýäniň meşhur telewizion kanallarının ingliz dilli satira gepleşikleriniň üntüni özüne çekmäge dowam edýär. Belli meşhur satiraçy Trevor Noah'nyň alyp barýan gündelik tomoşy The Daily Show gepleşiginde Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow aradaky değişmeli kinaýalardan soň HBO kanalyny efire berilýän John Oliver bilen geçen hepde bu akşam atdy gepleşikde de Türkmen prezidenti baradaky ýaňsylyk urduňlar täzeden gozgoldy. İngiliz dilli dünýä jemgyýetçiligine giňlen tomoşa edilýän bu gepleşikleriň dünýä belli alyp barjylary öz muşdoklaryny we tomoşaçylaryny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen gaýbana tanıştyrdy. John Oliver soňky wagtlarda Berdimuhammedowyň ölen bolmak ähtimallygy barada ýaýran myşmyşlara salgylanyp gepleşigine başlaýar. Ýöne Oliver Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň prezidentiň diň çalyşı barada ýaýylma beren ýarym sagatlyk gepleşigi bilen bu myşmyşlary ýalana çykarmaga synanşanyny aýdýar. Soňra tomoşa gepleşiginde Türkmen prezidentiniň bowling oýnap, saz salyp, ulag sürüp hemde at çapyp döwlet telewizionynyne düşen videolary tomoşaçylara görkezilýär. John Oliver gepleşiginde Türkmen prezidentiniň Garagum çölündäki Dowdohun derwedesi atlandyrylýan ot çukurunyň daş töweregine ulag sürüp aýlanyşyny tesbirleýär. Ölen adam o çukurnyň daşyna ulagly aýlanyp bilmedi diýip ol sözüni ýetirýär. Well, count me convinced. That guy is clearly alive and well. Soňra Oliver Türkmen prezidentiniň ahal teki atlary bilen gatnaşygy barada gurrungy dowam edýär. John Oliver Türkmen prezidentiniň Ruwaş taýçanyga bagyşlap ýazan goşgu setirlerini Amerikaly tomoşaçylara ingliz dilinde dinletdirýär. Bu goşgunyň ingliz dilinde efire berilen pursatlaryny Türkmen prezidentiniň atyň şekilleri bilen bezelen iş stoluny oturup düşen suraty görkezilýär. Soňra Berdimuhammedowyň Ruwaş taýçanygyň boýnundan tutup düşen suraty tomoşaçylara görkezilýär. Ruwaç görgüliýiň ýüzü keşfine bir seredin. Onuň ýüzü gözü göýä men hem inni çydamok duýýan ýaly diýen sözler bilen Oliver tomoşaçylarynyň içini gyrýar. Soňra alyp barjy Berdimuhammedowyň 2013-nji ýylda atdan ýykylan videosyny efirde görkezýär. Berdimuhammedow atdan ýykyldy. Ýöne atyň ýagdaýy gowy alad etmäň diýip Oliver dinleýijilerini köşeşdirýär. Berdimuhammedowyň atly videosyny efire bermezden öňürti John Oliver Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyny tomoşaçylara ýatladýar. Şeýle dolu ýurdun azat metbuat boýunça dünýä ýurtlarynyň arasynda alan iň soňky ornuny ýatladýar. John Oliver gepleşigini leheng tort kesip jemleýär. Tortuň ýüzüne Türkmen prezidentiniň atdan ýykylýan pursatlaryny görkezýän surat keşdelenipdir.